Salam Atawatan TV YouTube kanalının mehriban müştaqlary. Hormatly tamaşaçylarymyz, Atawatan TV'de saýlanan habarlar. Habarymyzyň 2022-nji ýylyň 2-nji dekabryna sanyny Koreýa kompaniýalarynyň Türkmenistanda amala aşyrjak taslamalary. Türkmen keşdetçilik sungaty UNESCO-nyň sanawyny, şäherara awtobus petekleriniň online satywy, Katar 2022 Yaponiya playoff tapgyryny, Germaniýa öýüne dolanny ýaly habarlar ýetirýäris. Gelinginde bolsa habarlarymyza giňişleýin seredip geçelim. Koreýa kompaniýalarynyň Türkmenistanda amala aşyrjak taslamalary. Melim bolşýaly goloýda Türkmenistanyň Milli Geňeşiniň halk maslahatynyň başlygy Gurbanguly Berdimuhammedow Koreýa Respublikasyna amala aşyran saparyna Koreýa kompaniýalary bilen duşşuk geçirildi. Şol duşşukda Türkmenistana Koreýa kompaniýalarynyň gatnaşmagyny amala aşyrylmagy göz öňüne tutulýan iri taslamalary barada pikir alşyldy. Türkmenistan gazetiniň habaryna görä, şol taslamalaryň arasynda Koreýa Respublikasynyň Hyundai Energy, LX International Corporation we Yaponiýanyň Hitachi Corporation kompaniýalarynyň bilelikde Balkan welaýatyny TV gazy gaýtadan işläp, dizel we nafta suwuk ýangyjyny öndürjek zawodyň gurulşygynyň Daiwa Energy and Construction kompaniýasy tarapyndan Balkan welaýatyny TV gazydan ýylda 1.155.000 tonna karbamid öndürmäge mümkinçilik berjek zawodyň gurulşygynyň şol kompaniýa tarapyndan Lewap welaýatynyň Türkmenabad şäherine ýylda 300.000 tonna fosfor dökünni öndürjek dishanyň gurulşygynyň Hyundai Corporation kompaniýasy tarapyndan Türkmenistan awtolawlary, şol sany elektrobuslary uğratmak. Omni System kompaniýasynyň ýurdumyzda ýaşaýyş jaýlaryna we şäherlerde ulanylýan akylly hasaplaýjy sany ulgamlary bilen öpüşün etmek ýaly iri taslamalary bar. Türkmen keşdetçilik sungaty UNESCO-nyň sanawyny Marokkoda UNESCO-nyň maddi medeni mirasy gorat taklamak baradaky hökümetary komitetiniň 17-nji mejlisi geçirilýär. Onuň dowamynda Türkmenistanyň öňe süren Türkmeniň keşdetçilik sungaty hödürnamasy gollandy. Ýurdumyzyň hemde Iran Islam Respublikasynyň hödürlemegini milli keşdetçilik sungatymyz UNESCO-nyň maddi medeni mirasynyň sanawyna goşuldy. Gözaşyn asyrlaryň jümüşinden alyp gaýdýan Türkmeniň keşdetçilik sungatynyň geljekde UNESCO-nyň adamzadyň maddi medeni mirasynyň sanawyna girdilmegi, bu senediň dünýä halklarynyň medeniýetiniň bir bölegini öwrülmegini öpüşün eder. Türkmen tebigatynyň bahar pasynyňky görküne çalym edýän bu milli senet zenanlarymyzyň asylly hiýetlerini zihini görkezýär. Keşdeşi zenanyň nyktaşy ýaly keşde sungaty köňül ýaýlasy. Türkmen zenalaryna mahsus olan näziklik, mehirlik, gözellik, asyllyk ýaly hiýetleriň ehlisi bu sungatda jemlenen. Şäherara awtobus petekleriniň online satywy. Türkmen Awtolawlary agentligi şäherara ugular boýunça awtobus petekleriniň online satywyny gaýtadan ýoly goýdy. Bu barada agentligiň resmi web saýtynda habar berildi. Şäherara awtobus gatnawlary Aşgabatdan Gyzylarbad, Türkmenbaşy, Mollagary, Tejen, Mary, Bayramaly, Türkmenabad, Akbuğdoy, Babadyhan uğurlaryna we ýyzyna amala aşyrylýar. Şäherara uğurlaryň rejesi, ýagny awtobuslaryň uğramaly we barmaly nokotlary, petekleriniň bahalary, gatnaw günleri, uğraýan hemde barýan wagtlary bilen agentligiň resmi saýtyndan tanışyp bilersiňiz. Online bilet almagyň amatlyklarynyň biri islendik wagt biletler web saýtynyň kömegi bilen alınıp bolmagy bilen baglanşyklylar. Katar 2022 Yaponiya playoff tapgyryny Germaniýa öýüne dolandy. Katarda dowam edýän futbol boýunça dünýä çempionaty gyzykly maglumatlara baý bolýar. 2014-nji ýylda dünýä çempionu bolan Germaniýa Basir 2 dünýä çempionatyny hatda 2018-nji ýylda Russiýada geçirilen we häzir Katarda geçirilýän dünýä çempionatyny öýde toporçasyndan çykyp bilmeýän öýüne dolanýar. Toporçasynda Ispaniýa, Germaniýa, Yaponiýa we Costa Rica besleşdi. Sport bilermenleri we jan koýarlar bu toporçadan Ispaniýa bilen Germaniýanyň çykjakdygyna ynany bildirdiler. Ýöne beýle bolmady. Garaşylmadyk ýagdaýda Yaponiýa toporçadan birinji bolup çykdy. Japonlar Germaniýany we Ispaniýany 2-1 hasabyna ýeňdi. Şeýlelikde Yaponiýanyň ýygnysy 20-nji asyrda 6 dünýä çempionatynyň barysyna gatnaşyp 4-sini playoff tapgyryna çykdy. 2014-nji ýylyň dünýä çempionu bolan Germaniýa bolsa Costa Ricany 4-2 hasabyna utandygyna garamazdan öýüne dolanýar. 1-8 finalda Yaponiýa Horwatiýa bilen, Ispaniýa bolsa Marokko bilen duşşar. Ine mehriban müştaqlar, Atawatan TV'de saýlanan habarlar gepleşigimiziň şuguny sanyna size ýetirmek isleýän habarlarymyz şulardan ibaret. Hormatly tamaşaçylarymyz, şeýlekem Türkmenistanyň prezidenti Birleşen Arap Emirlikleriniň ýoldaşlaryny gutlady. Bitaraplyk buýsonjymyz bagtymyz atly teze möhletli goýum. Daşoğuzda teze saglyk uýaçyldy. Dünýä çempionatyny ilkinji gezek zenan eminlik etdi. 2-nji dekabr ýyldızlar näme diýär? Günölik täleýnama ýaly habarlary Atawatan Türkmenistan.com saýtymyzdan giňişleýin okap bilersiňiz.
Mehriban müştaklar, eger-de biziň saytymyza ýeňilikli ýol bilen girmek isleýän bolsaňyz, onu Google Play Market'ten Atawatan Türkmenistan projeniýasyny töleksiz ýükläp alyp bilersiňiz. Gepleşigimiziň indiki sanlaryna görüşýänçek, hoşda bolun.